Dünyadaki koronavirus pandemiyasının fonunda Türkmenistan köpçülüklerin sport çağrılarını soltanda futbol boyunca yurdun çempionatyny dowam etdirýär. Bedew bayramasyna hem mezburi meýletin ýagdaýda köpçülüklerin häsiýetde bellemegi göz öňünde tutýan türkmen häkimetleri dawarlara gatnaşdyryljak adamlardan saglyk kepilnamasyny talap edýärler. Aşgabatda mektep mugallimleri okuwçylaryň saglyk ýagdaýlaryndan şikayet etseler, olaryň destine karantina urudyljakdygy bilen haýwadatýarlar. Saglyk işgärleri virusu ýüze çykarmak üçin test enzamlarynyň ýetmezçilik edýändiginden şikayet edýärler. Türkmen resmiýetleri virus bilen bagly ýagdaýlaryň hasaba alynmandygyny aýdarlar. Futbol we beýleki sport bäsleşikleri dowam etdirilýär. Geçen din sünleri ozal koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen şeýle-de bütün dünýä saglyk guramasynyň rekomendasiýalary esasynda ýatyrylandygy aýdylan Türkmenistanyň futbol boýunça çempionaty täzeden başladyldy. Türkmenistanyň futbol boýunça federasiýasynyň maglumatyna görä 19 aprelde ýokary liganyň futbol klublarynyň ýaşlar düzümleriniň gatnaşmagyndaky ýurdun birinçiliginiň 4-nji tapgarynyň duşuklary geçirilipdir. Dünýäde ölüm hoply virusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin sport duşuklarynyň ýatyrylýan şol sanda Tomsk Olimpiýa oýunlarynyň hem ýyda süýsürilen pursady Türkmenistanda futbol bilen birlikde beýleki sport bäsleşikleri hem dowam etdirilýär. Türkmen medeniýeti bularyň ilatyň arasynda sporty giňden ýaýratmak üçin geçirilýändigini habar berýär. Vatan gazetiniň 18 apreldäki sanynda bellenýär, ýakynda paýtagtdaky Aşgabat stadionunda Türkmenistan sport we ýaşlar teatry ministrliginiň uramagynda sport ýarışlary hemde Aşgabat şäher sport we ýaşlar teatry baş müdürliginiň sport mekdepleriniň ýaş turganlarynyň ýerini ýetirmeginde görkezme çykyşlary gurnalypdyr. Neytral Türkmenistan gazeti 15 apreldäki sanynda Türkmenawatda Lewap vilayatynyň kärdeşler arkalaşyklarynyň sportyň milli görünüşleri boýunça bäsleşikleri gurnandygyny habar berdi. Bellesek, bütün dünýä saglyk guramasy koronavirusdan gorunmak üçin berýän rekomendasiýalarynda adamlaryň arasynda sosial aýrylygyň saklanmagyny maslahat berýär. Mezburi meýletin bedew bayramy. Bu aýrylykda türkmen häkimetleri apreliň iň soňky ýekşembe güni bellenilýän bedew bayramasyny hem döwlet işgärlerini mezburi ýagdaýda gatnaşdyryp, ony köpçülüklerin görünüşde bellemegi planlaşdyrýarlar. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylary we çeşmeleri munyň bilen baglylykda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenawada gelmegine garaşylýandygy, bu sebäpli şäherlere gatnaşdyryljak adamlaryň medisina barlygyndan geçmeli edilendigi we şäherdäki howpsuzlygyň güýçlendirilendigi habar berýärler. Bedew bayramy münasibetli geçiriljek dawarlara vilayatyň ähli etraplaryndan mektep okuwçylar, ýaşlular, büdjet, soltanda saglyk işgärleri hem gatnaşdyrylýar. Sanawa düşen adamlar öz hasaplaryna rentgenden etmeli we ganlaryny barlatmaly diýip Lewapdaky habarçymyzyň biri anonimlik ýagdaýynda 20 aprelde gurrun berdi. Lewap vilayatynyň köpürli hastahanasynyň tas ähli işgärini çäherlere gatnaşdyrjak bolýarlar. Her bölümden 3 adam esasan ýaşlar aýlawda geçiriljek dawara çekiler. Beýlekler bolsa ýoluň uğru boýunça durarlar diýip bu ýagdaýlardan habarly atandyrylmasyzlygyny soran Türkmenawatly bir çeşmämiz gurrun berdi. Mundan başga da mektep we medisina işgärleri mezburi ýagdaýda arasaçylyk işlerini gatnaşdyrýarlar. Olar köçeler bilen birlikde at ýataklaryny hem arasalamly bolýarlar diýip habarçymyz belledi. Türkmenawatda öýsüz itpişikler ýok edilýär. Şeýle-de narkologiýa hasabatynda duran adamlar şäherden ýygnalýar diýip Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Lewap vilayatynyň merkezi şäherinde alınıp barylýan güýçli depkindäki taýýarlyklaryň fonunda Berdimuhammedowyň bedew bayramasyny gabatlap Türkmenawada gelip gelmejekdigini resmi çeşmelere tasdiklatmak başartmady. Saglygyňdan şikayet etsen karantina uğradylarsyň diýýärler. Türkmen häkimetleriniň koronavirus pandemiýasy barada ilatyň arasyndaky gurrunlary temetmäge finansiýan pursady mektep mugallimleri, okuwçylary özleriniň saglyk ýagdaýyndan şikayet edýärler, onda olaryň destine karantina uğradyljakdygy bilen haýwadat başladylar. Çağa mektepde mugallimleriň egerde kimdir biri saglygyňyz bilen gyzyklansa, onda ähli zat gowy diýip jogap beriň. Bolmasa da sizi destine karantina uğradyrs diýip gorkuzyp göýberipdirler diýip Aşgabatly bir enne gurrun berdi. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli bu ýagdaýyň jikmenjiklerini agzamakdan saklanýar.
Mundan başga da Aşgabatyň ähli mekdeplerinde günüň ilkinji tapagynda Berdimuhammedowyň kitaplaryndaky maglumatlara esaslanyp saglyk barada gurrun etmek tawsyryldy. Mugallimler eýäm konspektleri ýöredip başladylar. Olar okuwçylara dürli ötümlükler, şoltanda ýüzärlik barada hem gurrun berýärler. Munyň netijesinde beýleki dersler boýunça berilen maglumatlar çäklendirilýär diýip atlandyrylmasalygyny soran bilim işgäri gurrun berdi. Bu ağırlıkta paytagtyň çağlar bağlarında terbiýeçiler we enekeler dinç günler hem işe çıkarılıp dezinfeksiya işlerine çekilýärler. Olaryň gosmaçy tölek edilmezden otoglary klor bilen ýuwmaga mejbur edilýändigine hem çeşmämiz gurrun berdi. Gündelik 60 test geçirilýär. Azatlygyň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrligindäki çeşme häzir tutuş ýurtda koronavirus anyklamak boýunça gündelik 60 testin geçirilýändigini aýtdy. Ol ýürüteleşdirilen gorly wagtlarynyň hem diňe 40 sanasynyň bardygyny gurrun berdi. Sol bir wagtda koronavirus ýolgunlygyndan hawatir edýän raýatlaryň özlerini adaty ýagdaýda barladyp bilmeýändikleri, munyň üçin lukmanlara gosmaçy tölek etmeli bolýandyklary bellenilýär. Ýaşuly bir goňsym 10 gün bäri üsürýär. Ol virus ýolgundygyndan hawatir edýändigini, muny öýündäki beýleki masala agzalaryna ýokuşdurmakdan gorkandygyny aýdyp poliklinika ýüz tutdy. Lukman virusu agzamagyň gadagan edilendigini aýdypdyr. Goňsym gosmaçy näresmi tölek edip özüni barlatdy. Onda virus tapylmady diýip Aşgabatly bir çeşmämiz maglumat berdi. Türkmen häkimetleri dünýäniň tas ähli döwletinde hasaba alynan we bu virusu ýolgunlaryň sanynyň 2.400.000-den aşan wagty häzirki güneçelini ýurtda koronavirusyň ýüze çykarylmandygyny aýdyp gelýärler. Muňa garamazdan vilayatleriň arasynda gatnaw we Aşgabatda giris çykyş säklendirildi. Şeýle-de polisiýanyň virus barada gurrun edýänleri ýygnaýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda un we çörek gyçylygynyň ýetileşmegi bilen ýurdun hukuk goraýjy edaralarynyň resmiýleri tamdyrda nan bişirip satýan adamlary tutsak edip, olary soraga çekip başladylar. Azatlyk radiosynyň Mardaky çeşmesiniň 20 aprelde habar bermegine görä, bu işler şu günler welaýatyň Bayramaly we käbir beýleki şäherlerinde güýçli depginde alınıp barylýar. Mary welaýatynda tamdyrda çörek bişirip bazarda satýan adamlar hukuk goraýjy edararynyň işgärleri tarapyndan tutsak edilýär. Bayramaly şäherinde çörek ýapýanlaryň ählisini barlyk edip, haýsy undan çörek bişirýändiklerini soraýarlar we hökümet tarapyndan berilýän undan çörek ýapýan bolsalar, onda gadagan diýip ýerli polisiýa bölümine alyp gidýärler diýip gizlilik şertine söhbetdeş bolan çeşme öz hojalygy üçin tamdyrda çörek ýapýan aýallaryň soraga çekilmeýändigini hem bellidi. Tamdyrçylaryň bir näçesi bilen söhbetdeş bolan çeşmäniň sözüne görä, polisiýa bölümine alınıp gidilen çörekçiler soraga çekilýär we olary jenaýat işiniň gozuljakdy aýdylyp basyş edilýär. Soňra da olardan 6.000 manat möçberinde para soralýar. Çörekçilere ununy nireden aldyň, kimden aldyň, başga kim alýardy, haýsy dukan eýesinden aldyň diýen ýaly soraglary berýärler. Soňra da olary jenaýat işini gozuljak diýip basyş edip 2 gün polisiýa bölüminde saklaýarlar. Olar her tamdyrçydan adından 6.000 manat para soraýarlar diýip çeşme belledi. Ýönol hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň tamdyrçylaryň her birinden dürli möçberdäki parany alýandygyny aýdyp, bir çörekçiniň aýdan sözlerini getirdi. İlk soralany 6.000 manat. Mende onça pulum ýok, onça pul hojalymda da ýok diýdim. Onda işimi alyp barýan sülçü bolýar kömek etjek bolaýyn, näçe berip bilýän. Men başlyga haýyş edip göreýin diýdi. Menim 2.000 manat bolmaly öýde häzir getirdiň diýdim. Olar meniň bilen ylalaşdylar. Men çykyp gaýdanymda pul berip sag bolsun aýdyp çykdym. Sebäbi meni gaty gorkuzdylar diýip çörek bişirip satýan bir tamdyrçy aýal çeşmämide gurrun berdi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt tamdyrçylaryň aglabasy bir halta uny hususiýetçilerden 500 manada satyn alyp çöregi ýokary hilli undan bişirýärler. Bayramalynyň dukanlarynda we bazarlarynda bir çörek 5-7 manatdan satylýar. Bayramalynyň hukuk goraýjy edaralarynyň resmiýleri häzirki çäreleriň sebäplerini düşündirmeýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mary welaýat we Bayramaly şäher häkimliklerinden kommentari almak hem başartmady.
Ýöne Azatlyk Radiosynyň çeşmeleri hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň çörekçileriň üstü bilen döwlet dukanlarynyň bir kanun un sewdasynyň üstüne açmaga synanşandygyny aýdýarlar. Döwlet dukanlarynyň käbir işgärleriniň gelýän uny satyba çykarman, käbir sewdagärlere satýandygy barada ilat arasynda gürrüňler bar. Häzirki çärelerde şol sewdagärleri anyklamaga çalışýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda indi 3 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän azyk şol sanda un we çörek gytçylygy soňky hepdelerde hassa güýçlendi. Aşgabatda döwlet dukanlaryna ertesi gün üçin nowata ýazylmaga baran adamlary polisiýa dargadýar. Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňünde azyk karyt satyn almak üçin döreýän nowatlar we olara kanun goraýjy edaralaryň gözegçiligi dowam edýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 20 aprelde habar berdi. Geçen gün akşam saat 8 töwereklerini 32-nji döwlet dukanynyň öňünde ertesi gün üçin azyk karyt nowatyna ýazylmaga baran adamlary polisiýa dargatdy diýip habarçymyz aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri dukanlaryň gabadynaky köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň nowatlardaky goh galmak aldan şikayet edýänliklerini aýdýarlar. Polisiýa gelip gödök gyýgyryp başlady. We eger de adamlar dargamasa olaryň tutsak ediljekdiklerini aýtdy diýip habarçymyz bellädi. Onuň sözlerine görä ilatyň döwlet dukanlaryndan azyk karyt satyn almak üçin nowata durmaly wagtyny polisiýa kesgitleýär. Olar bu talaplaryny dukana goly jaýlarda ýaşaýan adamlaryň nowatlardaky goh galmagy bilen bagly edýän arz şikayetlerini esaslandyrýarlar. Adamlara bir gün öňünden näde ertesi günü gelip nowata durmak tapşyrylýar diýip habarçy aýtdy. Sonra adamlar dargadylar. Ýöne polisiýa ulag bilen uzak wagtlap aýlany diýip ol sözüne goşdy. Ýurtda ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagtda Azatlyk Radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurdun dürli regionlaryna şol sany paýtagat Aşgabatda döwlet dukanlarynyň öňüne döreýän uly nowatlar barada ýergiderli habar berip gelýärler. Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi ýurdun döwlet dukanlarynyň öňüne döreýän uly nowatlar barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Beýleki tarapdan döwlet media we metbuat serişçileri ýurtda azyk bolçulugynyň döredilýändigini gaýtalaýar.